Kerk şäheri arm wrestling boýunça ýarış başladyk boldy. Türkmenistanyň Mahmudawyndaky ýaşlar guramasynyň Lewat vilayatynyň Kerk etrap deňeşi Tomaska diýen çalyş mögsüminde ýaşlaryň arasynda sportyň arm wrestling görnüşi boýunça ýarış geçirdi. Ýarışyň başynda Emin gatnaşyjylary arm wrestling düzgünlerini düşündirdi. Anhady ýarış başlady. Babeda. Ýarışa gatnaşyjylar öz agramyna görä garşydaşlary bilen bäsleşdiler. Bäsleşige gatnaşyjylar arm wrestling düzgünlerine laýyklykda ýeňiş gazanmak üçin dürli tilsimleri ulandylar. Bäsleşigiň jemi-jemilenýänçe geljekde dünýä çempiony bolmagy arzu etýän pählwanymyz hem öz güýjüni synak gördi. Kerk şäherinde geçirilen arm wrestling sport ýarışynda ýeňiş gazanan türgenlere medal, hormat haty hemde Kerk etrap ýaşlar guramasy tarapyndan ýadygarlyk sowgatlary gowşuruldy. Sport çäräniň gyzykly pursatlaryny size ýetiren Arzu Rahmanowa.